Kıyamatın kiçi alamatlarından yine biri musulmanlar bilen Cehütlerin, Yahudilerin savaşmagy we musulmanlaryň olary ýeňmegi we öldürmegi. Müslimde Ebu Hurayra radiyallahu anh'tan Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diye لا تقوم الساعة حتى يقاتل المسلمون اليهود فيقتلهم المسلمون حتى يختبئ اليهودي من وراء الحجر والشجر فيقول الحجر أو الشجر يا مسلم يا عبد الله هذا يهودي خلفي فتعال فاقتله إلا الغرقد فإنه من شجر اليهود. Peygamberimiz diye sallallahu aleyhi ve sellem musulmanlar bilen Yahudiler savaşmazdan kıyamet kopmaz. Musulmanlar Yahudiler öldürürler. Hatta olar daşlaryň we agaçlaryň arkasynda gizlenirler. We daş we agaç ey musulman ey Allahyň guly gel arkamda Yahudi bar gel onu öldür diýer. Diňe garkat agacı onu diýmez diýe çünki ol Yahudilaryň agaçydyr diýe. We şu wagt Yahudilaryň Palestinany basyp alyp bir ýere jemlenmekleri, musulmanlaryň Mekke we Medineden soňra 3-nji mukaddes mesjidi bolan Aqsa mescidini depeläp durmaklary, Palestinaly musulmanlary zenan çağa garry diýmen öldürüp durmaklary, musulmanlaryň olary ýok etmekleriniň başlangyjydyr. Öz ayakları bilen bir ýere jemlenip musulmanlary ırtarap dururlar şu wagt.